Bismillahirrahmanirrahim. Ol bir tor adamlar iki Hudaý fakyr, Hudaý gedaý, biz baý diýip aýdýarlar. Hudaý saklasyn bir topar adamlar bir üýşmelek bolanda, bir toýda, bir işden çykylan wagtynda, bir tükana üýşülen zamanynda, bir tiriň başyna üýşülen wagtynda, bir azajyk däne gülki üçin döwregindäkileri güldürjek bolup, bir azajyk gülüşeýli diýip-de, gelip Hudaý moratda, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem moratda we beýleki peýgamberler moratda, Kuran moratda, ahun molla moratda, geýim-silli moratda, sakgal peýgamberimiziň sünneti moradynda bir zatly ike olar üçin ata-baba kakalarymyz Leb nagadar ha mallaryndan, janlaryndan, hatda ýurtlaryndan näni geçip, şol dini saklaýyn diýip gelen zatlaryny, hatda Pygamberimiz, sahabalar gany bilen soran dini yslamy we dini diýanatyň içindäki mukaddesatlary, hatda özümiziň mukaddes diýip sanaýan zatlarymyzy azajyk gülüşjek diýip däni jök bejerip, Temiz bejerip, o bilen döwrek daşyny güldürjek bolup, şeýdip-de bir küframiz işleri etýärler. Hudaý Taala defide eşidip otyr-ha bulaň edýän işini. Dogry biziň akydamyz şi. Men hazala Bişeýin fihi zikrullahi azze we jelle, awil Kur'an, awir Rasul sallallahu aleýhi we sellem fekad kefere. Her bir adam döwregini gülüşdirjek bolupda şohy etse, bir zatlar bilen ki Allanyň gürrüňi bar şoň içinde. Hudaýa degişigli gürrüňle, Kur'ana degişigli gürrüňle, Rasulullaha degişigli gürrüňle, geýim-selle, sakgal, mesjit, Sofy dädile azan moratda, Kuran moratda, Ýusuf peýamber moratda we beýleki peýgamberler moratda gelip-de güldürişdirjek bolup-da şyjyra kepleseler, fakat kefer, kafir boldy diýýär, imany elden gitdi diýýär. Bir az gürrüň däl-a. Gelip imanyň çalyşmaly bir gülki üçin bir bäş dagyga hoş geçirjek, Bir ýöne ýoldaşlaň güldürjek diýip imanyňy elden bermeli. Az zatmy şu musulman da walla. Aýa gaçmaly zat dälmi şu zatlardan. Hazreti Ýusufdan bir, bir topar Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalamdan jökler we tenzler, peýametler we SMS-ler edip-de bir-birine zor geçirip durmaly. Hazreti Nuh Nebiýullahdan we beýleki peýgamberlerden, ýa şu diniň hemme mukaddesaty zatlaryndan hatda film oýnap, namazy masgara edip, mesjidi masgara edip, şu zatlary ýany oýnap-da film bejerip, şony bir-birine bluetooth etmek Imanyň gitmek hatary bar-a musulmanda walla. Hatda şu gyzly-gyzlyň içinde, gowy gulak asyň, başga zat tapmadyk ýaly, gülüşjek bolsaň gürrüň kän, güldürjek-de bolsaň gürrüň kän. Aýdyber her bir başga gürrüňlerden, emma din boratda diliň ýarmaz-a. Bir oglanlaň birisi aýdýar, Men bir işleýän ýerimizde bir näçe oglanly bilen oturyşdyk, gürrüň boldy diýýär. Oňam hiç şuly bir-biri bilen hulasa, oň o zatdan bir bähs edip, bu zatdan bir bähs edip, muň bir gürrüňine girişip, ol oňa jogap okyp, ol oňa jogap okyp, Şeýdip-de şu gülüşip otydylar diýýär. Ohm gürrüň aýlandy bardy zynaň gürrüňine. Zynakarçylygyň gürrüňine. Ol aýtdy dogur diýdi, o dogur dä diýdi, o beý diýdi, o şeý diýdi, hulasa her kim öz akly bilen biçip, kesip, her kim bir zat kepläp oty, din moratda. Şu gyzdy-gyzzyň içinde, şo içindäki oturanlaň birisi aýtdy, men gulagym bilen eşitdim diýýär. Eý, baba, zynana pygamber-de näçe gezek edipdir diýdi diýip. Hudaý saklasyn, nauzubilla. O biedepçiligi, o güstahyny gözläň, kem getirmejek bolup, O zynana pygamber-de näçe gezek edipdir diýip, diýdi diýýär. Emma men ondan aýtdym, eý, näme diýip sen bu gürrüňi agzaýaň? Näme diýip bu jyry biderek kep agzyňa alýaň diýemde, aý, gyzdy-gyzlyň içinde aýdapdyryn-da diýýär, diýdi diýýär. Ýeňiljek zat hiç zat bolmadyk ýalak etdi diýýär. Emma musulman walla, Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Welein seeltehum leýekulanne innema kunna nahudu we nel'ab. Pygamberimiziň zamanynda birnäçe adamlar Hudaýy we Kurany masgara edipdirler. Pygamberimiz aýdypdyr, siz kafir bolduňyz, indi imandan çykdyňyz diýipdir. Hudaýy we Kurany masgara edenligiňiz sebäpli. Oňam şola gelip bagyşla diýipdirler. Hudaý Taala aýdýar, gowy gulak asyň. Eger, eý, pygamber, sallallahu aleýhi we sellem, şol adamlardan sorasaň, Näme diýip, şujra küframiz kepleri agza alýaňyz diýseň, Leýekulanne innema kunna nahuzu we nel'ab. Olar aýdarlar, Eý, ýa Resulallah, biz-ä beter çümüpdik gürrüňiň içine, nahuzu, beter gyzyşypdyk, Gyzyp kelle göçüpdi. We nel'ab, ýöne oýun edip otydyk, ýöne gülüşip otydyk. Aý şu gyzly-gyzlyň içinde aýdapdyryn, bilmäpdirin diýip aýdarlar diýýär. Kul, Ebillahi we aýatihi we rasulihi kuntum testehziun? Eý pygamber aýt şolara diýipdir. Aýa Allah bilen, Allanyň aýatlary bilen, Allanyň rasuly bilen oýun edýäňizmi siz diýipdir. La ta'taziru kad kefertum ba'de imanikum. Siziň uzruňyz kabul däl. Siz iman getireňizden soňra kafir bolan insan diýipdir Hudaý Taala. Siziň uzruňyz kabul edmeýän. Ýöne gyzdy-gyzdyň içinde aýtdyk, oýun edip aýtdyk, şohy bilen aýtdyk, çynymyz bilen dädi, döwregimizde güldürjek bolup aýtdyňyz. E billahi we aýatihi we rasulihi kuntum testehziun. Aýa başga gürrüň tapmadyňyzmy diýýär Hudaý Tagala. Aýa indi gelip Allah bilen şohy etmelimi? Allanyň aýaty bilen, Resulullah bilen gelip masgara edip-de şohy etmelimi? Aýa şolara şujra biedepçilik etmelimi? La ta'teziru, uzuňyz kabul däl diýipdir Hudaý Tagala. Kad kefertum ba'de imanikum, imanyňyz hiç boldy, gidiň ýabyşgap iman getirmeseňiz öňki tamam okaýan namazlaryňyz, tutan arazalaryňyz, gelen mesjitleňiz, sanan tesbihleňiz, beren sadakalaryňyz hemmejigi hiç puç boldy, kafir bolduňyz diýipdir. Şohy zat däl. Gelipde bir azajyk gülüşjek diýip, namazy masgara edip oýnanan tämizleri bluetooth etmäýliň guşylamyza ýol bermäýliň. Biderek sms we peýamekleri din moratda oýnaşmaýlyň. Ol bir mukaddesatymyz diýke öz ata-baba kakalarymyz janlaryny geçipdirler. Näçe ha mal ýurtlaryny geçip gaýdypdyrlar. Indi ýöne bir azajyk gülüşjek bahanasy bilen bu gürrüňleri ýeňlitmäýliň, biedepçilige gelmäýliň musulman-da walla. O-da Ýaradan moratda, Onuň Resuly moratda, Rahmeten lil alemin bolan, bu dünýede we ahyretde gerekli adamymyz bolan, ony ýani şyzra kiçeldip goýmalymy? Hatda görüň, Owliýaullah adamla, Hudaý Tagalaň dostlary Hudaý goratda edepleri nagadar känmişdir. Hiç wagtda biedepçilik bolýan işleri we biedepçilik bolýan kepleri agzyna getirmeýänmişdikler Hudaý din moratda. Hatda bir toparlaryň edebi Gybla tarapa tüýkürmeýänmişdikle ömründe bir gezek, hatda bilgeşlije we hatda ýalňyşyp-da ittifagy-da gybla tarapa Hudaýyň öýi bar diýip tüýkürmeýänmişdikle. Aýak uzatmaýanmişdikle gybla tarapa. Gybla näme? Aýagyny hiç bir tarapa uzatmaýanmişdikle. Hatda Owliýaullalaň birisi aýdýar, 20 ýyllap bilýän, şu 20 ýylyň içinde bir gezek aýagymy uzatyp gören däldirin diýipdir. Çy kyblak, çy başga bir ýerik. Allanyň hazyr-nazyrdygyny özüm bilýän, Hudaý Tagala hemme ýerde ba, Hudaýyň ehtiramy we hurmaty üçin biedepçilik bolmasyn diýip aýagymy uzatyp göremak diýipdir. Hatda ýatamda aýagymy ýygnap ýatýan diýipdir. Eý musulman doganlar, bula nirde? Ýaňky gülüşjek bolup ýören adamlar nirde? Hudaýa fakyr diýip, Hudaý gedaý diýip, ýehudile ýalak aýaşyla-da şu forum dälmi? Peýgambere nagat ulakan tohmet we towhin, nagat bir habis zady peýgambere gelip söýemeli, ýöne öz kefini däni kefinine utdurmajak bolup, tarapdan galyşmajak bolup, برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.